Dinde mejburçylyk ýokdugynyň hakynda mowzugymyzda bolsa La ilahe illallaň islegine görä ýaşamaklyk. Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Geçenki jeleselerde şu bize muşahhas boldy ki La ilahe illallah diýmeklik bir Allah Taala söz etmeklik. La ilahe illallah ygrar bendegi, ygrar gulluk. Ýa Allah men saňa gullugyňy kabul etdim diýip aýtmaklyk. Muhammed Resulullah da näme şu tarygy bendegi, tarygy gulluk şo. Sen Allah ne yaparım bendegi etjek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tertibine görä bolmaly. Gürrüňimiz la ilahe illallah üstünde onuň ba bereketligine hiç bir gürrüň ýok. Ne kadar ahadisler gelipdir la ilahe illallah faziletiniň hakynda. Bir adam şony aýtsa bar ahim şu suratynda ýani ahyrky kelime la ilahe illallah bolsa cennete girjek diýipdir. Şu suratynda Gijede gündizde bir adam şony yhlas bilen aýtsa, onuň name-i amalyndan pozulyp-da, şo suratynda bar hem sogap ýazyljak diýen gürrüň. Şi fazyletler iki arada bar, şularyň hemmesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim aýdypdyr? Sahabalar aýdypdyr. Ýani maňa saňa aýdan zady ýok ony. Sahabalar aýdypdyr. Pes eger awal başdan biz şo şeýle fazyletlere şamyl boljak bolsak, şu sahabalaryňky ýalak zendegi etmeklik gerek. Sahabalaryň mesih zendegisini biz öz ýaşaýşymyza getirmeklik gerek, ta şeýle bir fazyletler näme, şol adamlara ýa bizlere şamyl bolsun diýip. Ýöne gürrüň şuň üstüne ki, sahabe-i kiram radiyallahu anhum da şu la ilahe illallany aýdypdyrlar. Biz de şony aýdaksyz, başga bir zat aýdaksyz. Olar da şony aýtmaklyk bilen musulman bolugly. Biz de şony aýtmak bilen musulman bolugly. Emma biziň aýtmaklygymyz bizi gaýgysyz edigli, biz musulman ahim diýip. Emma olaryň aýtmaklygy olar bite gaýga goýugly. Muşkil nirde? Keleme bir keleme. Aýdylan zat bir zat. Bir Kuran, bir din, bir pygamber, bir şerigat. Allah muaf etsin, Allah'ın adyny ahyrdan getirdim. Allah tebarek ve teala Rabbimiz. He? Hemme zat bir. Emma şu boýun alynan zadyň mukabylynda biz şony aýdypdyrys, gaýgysy bolup gezipýäs. Özümizden razy. Emma olar şuny aýdypdyrlar, emma gaýga galypdyrlar. Näme diýip? Näme diýipdiriniň gürrüň şuň üstüne ki şolaň muallimler fark etýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şolary düşündiripdir. Ki eger siz la ilahe illallahyň tagazasyny siz ýaşamasaňyz, siz Allah Taalaň aýtýan imanly adam däl. Allaň aýtýan imanly adamdan bolmasaňyz-da, Hudaý Taala siziň imanyňyzy kabul etmeýär. Zahyren siz musulman. 21-nji para, ýagny sure Ankabutda gelýär-de, Allah Taala şu la ilahe illallah diýen adamlar üçin ygrar bendegi bolanlyk derekli men imtihan etjek diýipdir. Ahasiban nasu aýa adamlar güman etýärlermi? Biziň aramyz şol güman geliyor. Bize la ilahe illallah diýgili Bir günde jennete gireris. Şu, şu umyt bilen ýaşadyk gezip ýör. İnşallah ki gireris. Umydwar bolmaklyk da gerek, oňa hiç şek ýok. Ýöne Hudaý tebarek we taala şol la ilahe illallah diýen adamlary serfen aýtmaklyk bilen Allah men razy bolmaýan diýipdir. Belki men imtihan etjek diýipdir. Alif lam mim Sure Ankabutyň başy. Ahasiban nasu en yutraku aýa adamlar güman etýärlermi? En yutreku ki öz hallaryna goýulsynlar, en yekulu amennä ki iman getirdik diýip aýtsynlar. La ilahe illallah diýipdirler, Muhammed Resulullah diýipdirler, indi öz halyna goýularmyka diýip güman etýärsiňizmi diýýär. Ve en ve hum la yuftanun. Imtihan edilmer diýen gümanyňyz barmy? Imtihany barmy? Hawa, Allah imtihany bar şoň diýýär. Imtihany bar la ilahe illallah. Iman getirdim diýmekligiň hem imtihany bar. Soran Hudaý sen näme diýýär? Wa laqad fatannallazina min qablihim qatlan. Olardan awwal geçenleri, awwal la ilaha illa diýen adamlar kän bolupdyr. Olar alsa biz imtihan etdik diýýär. Imtihan nämeden üçin? Fe la ya'lamannallahu allazina sadaku. Ta dogruçyly Allah bir ýüze çykar diýýär. Allah bilip dur ony, kimiň dogruçylygyny, kimiň ýalançylygyny. Emma Hudaý Teala imtihan bilen şu dünýede ýüze çykarýar. Ve la ya'lamannal kazibin. Ýalançylary Allah men ýüze çykarjak diýýär. Soňky aýatda gelýär, 10-njy 11-nji aýatynda Ve la ya'lamannallahu allazina amanu şu kynçylyklar, narahatlylar şundan üçin diýýär Allah Taala. Ta dogry iman imanly adamlar ýüze çykarsyn. Ve la ya'lamannal munafiqin. Munafyklar Allah men ýüze çykarjak. Munafyk diýerleri cehennem ýedi tabaga diýär Hudaý saklasyn. Iňki etekine hawiýe diýerler. Şoň iňki eteksi la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýerleňki diýe. Haýsy la ilahe illallah diýerler? Şony aýdyp imtihandan geçmedik adamlar. Şony aýdyp imana dogurdurmadyk adamlar. Iňki etekine hawiýe diýilýär. Şol la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip İslama görä ýaşamadyk adam, hak haýyşatyna görä, islegine görä, ile görä bolubermelidir, halka görä bolubermelidir diýip ýaşan adamlar cehennemiň iňki etegi tabanynda boljak. Ondan görnäkä Laza diýerler, bir ýehudileň jaýy diýýär. Pygamberiň duşmany, yslamyň duşmany. Ondan öňde Hotama diýýär. Bu mesihileň jaýy. Hudaý Teala şerik gaýyl bolarlar. Pesel peder Ruhul Kudus diýip bererler. Ondan öňde Sakar bar diýýär. Bu diýýär mejus ateşperestleňki diýýär. Ondan Sair bar, o diýýär materialistleňki diýýär. Ondan öňde Jahim bar diýýär. Jahim butperest müşrikleňki diýýär. Iňki öňde Jehennem bar diýýär. Jehennem diýýäni iman bilen giden musulmanlar bar, günäsi kän bolupdyr. Şolar jehenneme girjekler, soňra bişip, ýanyp, bişip, ýanyp, şolar çykjak diýýär. Galan alty tabaga äslen çykmak ýok. Iň eteki tabaga kim? Şo häki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdirler-a. Ygrara görä ýaşamapdyrlar, imtihandan çykmapdyrlar. Şol adamlary Hudaý tebarek we taala Kuranda munafyk diýipdir. Kuranda aýat gelýär, arada bir soruldy. Olakan imtihan näme oňa hem kadýan sen? Iň olakan imtihan, zola tekrary 5 wagt namaz. Allahu ekber diýip gelýär. Hudaý olakan diýipdir. Gel sen muny dogrulyny. Ýöne sen barahym işiň başynda, ýeriň başynda haýsy bir meşgulyýetde kine ygtyýaryň öz elinde. Käwagt bile ygtyýaryň öz elinde dä bolýar-da. Ygtyýaryň öz elinde dä wagtlaň bolýar. Sen mejbur bolupdyň, bir karger bolup dursaň, başga işiň ýok, gidibilmän dursuň bilýän. Ýok, ygtyýaryň öz elinde. Allahu ekber, Hudaý öle hon diýip durka, sen dünýäň haýsy bir meşgulyýetine meşgul bolup mesjide gitmeseň, ozruň ýok, ymamyň kyraaty dogry, etikady-da dogry, bir mäzuriýetiň ýok, janyň-da sag, keýpiň kök bolup mesjide gitmeseň, seň okaýan namazyňda sogab-a ýok, Gaty bir günäkärçilik ýaly. Arada biri soraýar-da, namaz, namaz jemaat Kuranda gerekirmiş diýýär. Men Kuranda näçe ýerde gerek olar diýdim. Warka'u ma'ar raki'in ýaly-da. Ruku ediň, ruku etýärler bilen diýip. Ýani bir özüň okyma namaz jemaaty, namaz jemaaty bäş wagt namaz aslynda o metjitde okymaly. Ol metjitde okasaň 20 sogap, öýde okysaň bir sogap kimiň hakynda? O bir adam iki galypdyr, ýatyk galypdyr. Ýetişmän galypdyr, şoňa bir sogap bar. Janyň sag, keýpiň kök metjitden galsaň, La ilahe illallah diýip dur-da. Seň elahyň Allah bolsa, sen şo äpberip gitmeli. Dükän seni alyp galsa, seň elahyň dükän bolýar. Haýsy bir dünýäň meşgulyýeti bilen sen diýanatdan alyp galsa, şo seň elahyň bolýar. Hudaý Teala Kuranda şuny muhtelif aýatlarda bar ahim namaz jamatyň ähmiýetliligini aýdypdyr. Olakan imtihan şoň üçin musulman dogan. Eger aýaty ýadyma düşse, aýaty dilimiň ujunda. Ertir kyýamat gün bolanda Allah tebarek we taala Adam aleyhisselamdan ta ahyry noktaýy kyýamat hemme adamlara, jynlara Hudaý Teala elam secde umumy etjek diýdi. Hemmejegiň secde ediň. Şonda hemme kişi secde etjek diýýär. Ýewme yukşafu an saqin we yud'auna ila sujudi fela yestati'un. Kyýamatyň gaty kynçylygy baranda hemme adamlar diýýär secde çagyrjak diýýär. Fela yestati'un. Nägadar adamlar la ilahe illa diýen adamlar şu taýda secde edip başlar ekenler. Nämeden üçin? Haşi'atan absaruhum terhakuhum zilla. Gaty bir betbagtlyga duçar boljak adam şu zada. Wa kad kanu yud'auna ila sujud. Olar awal sejdä garşy çagyrylýardy, mesjide garşy çagyrylýardy, namaz jemaata garşy çagyrylýardy. Wa hum salimun. Salymdylar diýýär Hudaý Teala. Salym jan sag mesjide girmekdir diýýär. Serahatan Kur'anda şu bar ahim namaz jemaatdan galmaly däldik geregini. Otam şu zada musulman dogan wagty ikiden la ilahe ýok elahi illallah diýdiň ha. Şoň imtihany bar. Ýani meň elahym Allah, meň hakimim Allah, meň fermanrewam Allah, meniň marahym bogfyrym dessur dehendäm Allah, meniň mabudym Allah, men fakat şony laýygy etaat bilýän, şoňa görä bolmaklygy men bilýän diýip aýtdygyň da şi. Olam sen tada adam çagyryp dur, hayya ala salah diýip dur, hayya ala felah diýip dur, geliň nejata garşy, geliň namaza garşy diýip dur, sen bu tada haýsy bir zada meşgul bolsaň, la ilaha illa Aýal alyp galsa aýal bolýar. Dükan alyp galsa la ilahe illa dükan bolýar. Maşyn alyp galsa la ilahe illa maşyn bolýar. Haýsy bir zat bolsun, şo taýda musulman doganlarymyz gürrüň şuň üstüne serfen muny aýtmaklyk bilen iş bitmeýär. Belki bir adam şuny aýdyp şuň indi durmada gürrüň bar. Aý bu-da la ilahe diýipdir-de bir güne jennete girer. Inşallah eger imanly gitsek jennete girer. Ýöne bir adamlar ki bela nisbet la ilahe illallah diýip günah kebire murtekip bolup durlar. Zor günah kebire, zor günah kebire, namazy terk, namaz jemaat terk, teleke aýdym, teleke saz, ýene bir zat. Günah kebireni atly ýaşaýan adamlaryň soňy bi-iman gitýär diýýär adam. Şo näme diýip? Zor nafermanlyk edip ýa-da. Otam şo taýdan la ilahe illallah diýip şoňa durmasak, Hudaý Tagalaň ýanynda biz näme hesap bolýas? Munafyk hesap bolýas. Günäkär bolmaýan ýok. Günä her kimde bolýar ahym. Günä etdiň çalynjak toba et. Günä etdiň çalamjak istigfar et. Çalamjak sadaka ber. Jobran et. Emma günä bilen atdy ýaşamaklyk, atdy binamaz, atdy binamaz jemaat, atdy halap sünnet, atdy aýdym, atdy barahym arak meşrubat bilen gezip ýören adam, atdy dar köýnek geýip ýören adam, ol adamlar toba eden akla. Goşa daýnaka toba etmeýärler, şolaryň işe görä gaty gyn ýaty. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.